Assalamaleykim meclis üyeleri. Sizlerden haýyş. Yarın onuň degenini edip hiç zada kol çekmeňler. Boýun bolmaňlar. Halkyňyzy görüp oturypsylar. Ne günde ýaşap oturan. Ýene bir aýdan bu halkymyz ýemege zat tapmydy. Beçeleri, çocuklary pahtaga iberme diýsen, ýene pahta gidip pahta iýip oturan ýaş çagalar. O gepe gulak asan ýok. Özüniň kisesinde işlep oturan. Pensionerleriň aýlygyny alyp galyp 15 prosent. Azyberdem pensionerleri getirip otguzy goýup öz aýlygyndan, öz pensiýasyndan bulara zat veren tegededi. Onuň bu oýununa girmäň. Bu oýuna gulak asmaň. Ýaryn biziň günümiz bolsun. Halkyň güni bolsun. Öňe gidelim. Halk bilen bile ýöreýelim. Her zaman halkyň gepinden çykmyn agzybir bolalym. Munuň kibi ne diýgin men sögmeýin da. Sögmeýin men özümi zor saklyman. Aýagyň tekinden nimeni uralym da eplep düşsün ýeriň biline. Halk öňe gitsin, halk elmydama öňe, öňe, halk kazansyn.